Lebap vilayetinde harby gulluga çağırış hatı gowşurylan raýatlary harby gulluga almak çäreleri güýçlendirildi. Şu günler çaklyk hatyny alan erkek raýatlar wagtynda degişli harby bölüme barmasa, onda olar polisiýa tarapyndan öýlerinden alınıp gaýdylýar. Mundan başga harby gullugyny 6 ay ýyda süýşürmek isleýän raýatlardan 500 ABŞ dollary möçberinde para sorulýar. Lewabyň harby komissariatlarynda 1-nji oktýabrda güýz paslynyň harby çağırış möwsümi başlady. Raýatlary harby gulluga almak çäresi 6-njy oktýabrda has güýçlü depginde alınıp baryldy. Polisiýa işgärleri harby gulluga çağırış hatyny alan raýatlaryň öýüne baryp, olary komissariatlara alyp gaýtdylar diýip Azatlyk radiosynyň Sebitdäki habarçysy 9-njy oktýabrda gurrun berdi. Çağırış hatyny alan raýatyň saglyk ýagdaýy harby gullugy berjay etmäge ruhsat bermeýän bolsa, onda oňa Türkmenabad şäher hastahanasynda bejerige almaga ýollanma berilýär. Bu raýatlara hastahanada diňe ýatak mowut berilýär. Galan derman därini yssyna hyr näsagyň özü satyn almaly bolýar. Hökümet 2 ýyl döwlete gulluk etjek raýatyň saglyk bejerýüsini de öz üstüne almaýar. Diýip ýagdaýlardan habarly ygtybarly çeşmämiz gurrun berdi. Türkmenistanda çağırış boýunça harby gullugy geçýän harby gullukçylary ýurduň ýaragly güýçlerinden, beýleki goşunlaryndan we harby edaralaryndan harby gullukdan boşatmak we raýatlaryň harby gulluga nowatdaky çağırylşy dowam edýär. Prezident Serdar Berdimuhamedow bu baradaky karara 16-njy sentýabrda gol goýdy. Türkmenistanyň konstitusiýasyna we harby borçluluk we harby gulluk hakyndaky kanunyna laýyklykda çağırış boýunça harby gullugy geçýän, kanunda bellenen möhletleri gulluk eden harby gullukçylar şu ýylyň oktyabr-dekabr aýlarynda harby gullukdan boşadylar. Şeýle-de çağırış gününe çenli 18 ýaşy dolan. Harby gulluga çağırışdan boşamak ýa-da harby gulluga çağırış möhletini ýyda süýşürmek hukugy bolmady. Harby gulluga çağırış möhletini ýyda süýşürmek hukugyny ýitiren, ýaşy 27 çenli bolan erkek raýatlar şu ýylyň oktyabr-dekabr aýlarynda harby gulluga çağırlar. Habarçymyz we çeşmämiz bu çäre badalga berilmek bilen harby bölümlerde para möwsüminiň hem açaçan başlandygyny aýdýar. Olaryň tasdiklamagyna görä harby gullugyny 6 ay ýyda süýşürmek isleýän raýatlardan 500 ABŞ dollary möçberinde para sorulýar. Gullukdaky yaramaz şertler zerarly enatalar haýsy vilayetlaryň harby bölümlerine gulluk şertleri gowy bolsa, çağılaryny şol bölümlere iýermek isleýärler. Olar munyň üçin harby komissariatlardaky ofitserleri 200 ABŞ dollary möçberine para berýärler. Diýip çeşmämiz aýtdy. Azatlygyň ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada kommentariýa almak üçin Lewabyň harby bölümi, polisiýa müdirligi we ýurdun gorunmak ministrligi bilen habarlaşmak synanşyklary başa barmady.